Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde bir maşgaladan 4 agzanyň gazdan zäherlenip ölmegi barada Azatlyk radiosuna goşmaça maglumatlar gelip gowuşdy. Bu aralykda betbagçylygyň izi süre sewit häkimetleri ýaşaýyş jaýlaryndaky gaz enjamlaryny barlamak işlerini güýçlendirdiler. Waka 8-nji dekabrdan 9-na geçilen giýje şäheriň dostluk etrapçasynda boldy. Maşgala agzalarynyň biri gaz plitasynyň üstünde çay gaýnadylýan çäýnegi goýýar. Ol çäýnegi ýatdan çykarýar we uklap galýar. Şondan soňra çäýnekdäki suw gaýnap gazy öçüripdir. Gaz giýjesi bilen beýleki otoglara ýaýrapdyr diýip habarçy aýtdy. Maşgalanyň uly oýanyp jaýyň köçä çykýan gapysyna barýar. Ýöne gapyny açmanka ýykylyp şol ýerde aradan çykýar. 9-njy dekabrda öýlen wagty maşgalanyň 4 agdasynyň, ýagny ene atanyň we olaryň 2 gyzynyň ölendigi anyklandy. Gyzlaryň biri mektep okuwçysydy. Beýlekisi Seyit Nazar Seydi adyndaky Döwlet Mugallimçilik Institutunyň 2-nji ýyl talybydy. Hilakçylykda maşgalanyň diňe bir agdasy aman galýar. Wakanyň bolan wagty 17 ýaşly oglan sport ýarysyna gatnaşmak üçin Aşgabada giden eken. Diýip habarçy belledi. Waka barada ilkinji bolup habar beren Türkmen News neşri betbagçylygyň taky kaçan bolandygynyň belli däldigini, ýöne pida bolanlaryň 6-njy dekabrda jaýlanandygyny aýdypdy. Şeýlede neşir jaý ýyla diýen pejin gaz öpçünçilik ulgamyndaky basyşyň üýtgemegi zerarly öçüp, soň ýene kadalaşan wagtynda syzyp başlan gazyň uklap ýatan adamlaryň zäherlenmegine sebäp bolmagynyň ähtimaldygyny belläpdi. Adatça bol şeýle helakçylyk we oňa nämäniň sebäp bolandygy barada Türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeler tarapyndan köpçülüge maglumat ýa düşündürüş berilmeýär. Azatlygyň bu barada şäheriň polisiýa müdürliginden kommentari almak synanşygy hem häzirlikçe başa barmady. Ýöne betbagçylygyň izi süre sewit häkimetleri ýaşaýyş jaýlaryndaky gaz enjamlaryny barlamak işlerini gaýtadan güýçlendirdiler. Bu işleriň çäginde etrapçydaky hojalyk jaýlarynyň gaz peçleri, gaz geçirji turbalary, gaz plitalary, gaz ýyladyş ulgamlary berk barlanýar. Etrapçyda esasan hojalyk jaýlary bolup, olar gaz peçleri bilen ýyladylýar. Gaz edaranyň we ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleri tüste çykarýan turbasy ýuky bolan ýaşaýjylardan galyň turba goýmagy berk talap edýärler. Olar öýme-öý aýlanýarlar. Diýip habarçy aýtdy. Soňky hepdelerde Türkmenistanda sewit üçin adatdan daşary sowuk howa dowam edýär. Dekabryň başyndan bäri ýurduň demirazyk we gündogor sewitleriniň käbir ýaşaýjylary gaz we elektrik ulgamynyň ýygy kesilmegi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Türkmenistanyň raýaty Istanbulda ýol hadisasynda helak boldy. Ol şol günüň özünde betbagçylygyň öň ýany köp ýyllap garaşan türkmen pasportyny aldy. Farhat Hojamguliýew motorly variarka helakçylyga uçrady. Bu betbagçylyk 15-nji dekabrda sagat 17:00-da Istanbuluň awjylar etrafynda ýüze çykdy. Ýigidiň jesedi Suud Lukmançylyk institutuna eltildi. Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky habarçysy Sofiya Sultanowa Farhat Hojamguliýewiň migrantlaryň Türkmenistana pul uğratmagy urunda işlendigini we onuň helak bolan pursadynda ýanynda 15.000 Amerikan dollary möçberde pulun bolandygyny habar berdi. Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň bolan 32 ýaşly Farhat Hojamguliýew soňky 11 ýyllap Türkiýe Respublikasynda bir kanun ýaşaýardy. Ol 2 aýlap migrantlar üçin deportasiýa lagerinde bolup bir ay mundan ozal çykypdy. Betbagçylygyň öňü tirasynda ol türkmen pasportyny alyp bildi. Farhat şu gün Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugyndan daşary ýurt pasportyny aldy we gysga wagtda öýüne gitmekçidi. Diýip Sofiya Sultanowa 15-nji dekabrda habar berdi. Farhatyň Türkmenistanda ýaşaýan ejesi süýji kesilden ejir çekýär diýen agyr halda. 15-nji dekabrdan 16-njy dekabra geçen gece onlarça türkmen raýaty Farhat Hojamguliýewiň jesedini alyp Türkmenistana uğratmak üçin morgyň öňünde ýygnandylar. Morgan goloýunda ýygnanan dostlary birege gynanç bildirdiler. Merhum hakda hoş sözleri aýtdylar. Onuň deportasiýa edilende tutsawlukdan watanyna iýerilse has gowy bolardy diýen pikiri öňe sürenler onuň indi tabutda uğradyljagyna gynandy. Diýip Sofiya Sultanowa aýdýar. Şol ýerde merhumyň dostlarynyň arasynda türk aklawçysy hem bardy. Ol merhumyň jesedini tabutly Türkmenistana uğratmak üçin toplanmaly resmi namalar barada düşündürüş berdi. Görünüşýär aklawçynyň sözlerine görä tabuty uğratmak üçin onuň ýany bilen ýoldaş bolup gitmeli we zerur resmi namalar şol adamyň adyna ýazylmaly.
Farhadyň dostlary merhumy 17-nji dekabrda ula uçary bilen Türkmenistana alyp gitmäge taýýar adam tapmak üçin sosial ulgamlarda bildiriş çap etdiler. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň şu ýylky maglumatlaryna görä 230 000 çemmesi türkmen raýaty ýurtda resmi esasda ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä Türkiýede dokumentlary bolman bir kanun galyanlaryň sany birnäçesi köp. Türkiýanyň döwlet baş tutanlarynyň Awazada geçiren samitine görülen taýýarlyklar ilatyň gündelik durmuşyna yaramaz täsir ýetirdi. Türkmenbaşy şäherinde azyndan 4 günläp hereket çäklendirildi. Durmuş dolu diýen ýaly togtady. Vilayatyň we şäheriň büdjet işgärleri samiti 3 hepde günden taýýarlyk görüp başladylar. Samiti 3 gün galanna Awaza syýahatçylyk zoglugynyň ýerleşýän Türkmenbaşy şäherine ulaglaryň we adamlaryň hereketi howpsuzlyk güýçleri tarapyndan çäklendirildi. Dip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Ýurdun harby deňiz güýçleri samite bir ay galanda Hadar deňiziniň türkmen kenarynda howpsuzlygy güýçlendirdiler. Bu ýerde harby gemileriň sany artdyryldy. 14-nji dekabrda ýagny samitiň geçen gününde bolsa, köçelerde uluglaryň we adamlaryň hereketi dolu diýen ýaly çäklendirildi. 3G ve 4G internet üçünçülüğü dolu kesildi. Deňiz ýaka territoriýalaryna düýbünden adam goýberilmedi. Mekteplerin köpüsi yapıldı ve okuwçylara sapak geçilmedi. Jemgyýetçilik awtobuslarynyň hereketi ýatyryldy. Restoranlar, kafeler we toýhanalar işlemedi. 14-nji dekabrda durmuş toýuny gurnamagy planlaşdyran ýaşlaryň toý dawaralary 16-njy dekabra geçirildi. Uçor gatnawlary ýatyryldy. Myhmanlaryň geçýän köçeleriň ugrundaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň äpişgelerini açmak ve çıralaryny yakmak samitden 3 gün ön gadan edildi. Gadançylyk mehmanlar gaýdýança dowam etdi. Güýçlendirilen howpsuzlyk çäreleriniň berjaý edilişine gödökçülük etmek işlerine vilayatyň tas ähli polisiýa işgärleri çekildi. Şeýlede Aşgabatdan we vilayatlardan Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hemde polisiýa işgärleri getirildi. Olar Türkmenbaşyda 10 günlük iş saparynda boldular. Bir söz bilen aýdylsa şäherde siňe kim uçurulmady. Ýylatyň dukanlardan gerek azygyny almagy da mümkinçiligi bolmady. Şäher howpsuzlygyna arkadagyň hut özüniň gödökçülük edenligi, ähli kontroly öz eline alanlygy aýdyldy. Dip habarçy aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada şäher häkimliginden we polisiýa bölümünden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda geçirilen halkary çäreleriniň dowamında we onuň öňü sirasynda şeýlede daşary ýurt döwlet emeldarlarynyň ýurda edýän saparlarynyň çäginde ýylatyň gündelik durmuşy dolu diýen ýaly çäklendirilýär. Köçeler ýapylýar, jemgyýetçilik awtobus gatnawlary ýatyrylýar. Bu ýagdaýlar 10 ýyllyklaryň dowamında gaýtalanyp gelýär.